Hemmäňize salam, siziň bilen täze bir wideoda görüşýäs. Bu günki wideomyz iňlis dilinde giňden ulanylýan şu ýedi sany sorag sözi hakynda. Olar, what, türkmençesi näme we bir zat hakynda we bir pikir hakynda sorag bereniňizde. Ikinji, why, näme üçin, bir zadyň sebäbini soranyňyzda. Üçünji, who, ýagny kim diýmek we kimdir biri hakynda sorag bereniňizde. Dördünji, where, where, ýagny nire we nirede manylarda gelýär we bir ýer hakynda sorag bereniňizde. When, bu-da haçan, bir wagt hakynda sorag bereniňizde. Which, haýsysy, haýsy diýen manylarda gelýär we bir seçenek hakynda, bir seçim hakynda sorag bereniňizde. Iň soňkymyz-da how, nädip, we bir zady ýerine ýetirmegiň ýoly hakynda sorag berenimizde muny ulanýarys. Şu zady üns beriň dostlar. Hiç hili içiňizi gysdyrmaň. Bu günki temany gaty aňsat. Mysallar bilen dowam edeliň. What instruments do you play? Haýsy saz gurallaryny sen çalýarsyň? Ýagny Eger, mysal üçin, siz gitara çalýan bolsaňyz ýa-da dutar çalýan bolsaňyz, I play guitar ýa-da I play dutar diýip aýdyp bilersiňiz. Eger çalýan bolsaňyz. What is your name? Seniň adyň näme? Mysal üçin, meniň adym Nazar we My name is Nazar. Nazaryň ýerine öz adyňyzy goýup bilersiňiz. What is on the table? Stoluň üstündäki näme? Eger stoluň üstünde näme bar bolsa, ony aýdyp bilersiňiz. It's my marker. Bu meniň markerim. Why bilen dowam etýäris dostlar. Why diýmek bilşimiz ýaly näme üçin diýmek. Why did you do it? Muny näme üçin etdiň diýen Manyda gelýär ine şu soragymyz. We eger ony näme üçin eden bolsaňyz oňa görä jogap berýäňiz. Mysal üçin because I wanted it. Sebäbi ony men isledim diýip aýdyp bilersiňiz eger islän bolsaňyz. Ikinji soragymyz why does he want to go? Ol näme üçin gitmek isleýär? Eger onuň näme üçin gitmek islänini bilmeýän bolsaňyz, I don't know, men bilemok diýip jogap berip bilersiňiz. Bilşimiz ýaly, şu taýda he, ol diýmek we bu mужской rod, ýagny oglanlar üçin. Üçünji soragymyz, Why do you like English? Iňlis dilini sen näme üçin gowy görýärsiň? Näme üçin gowy görýän bolsaňyz, oňa görä jogap berip bilersiňiz. Who bilen dowam etýäris. Who, bilşimiz bu kim diýmek we kimdir biri hakynda sorag berenimizde who sorag sözüni ulanýarys we dowam edeliň. Who are you? Who are you? Sen kim? Mysal üçin, men bir talyp we diýip bilersiň I am a student ýa-da I am a doctor, I am a teacher we şuňa meňzeşler. Who is your friend? Who is your friend? Seniň dostuň kim? Den manyda gelýär şu taýda. We siziň dostuňyz kim bolsa onuň adyny aýtsaňyz, mysal üçin my friend is Yhlas ýa-da my friend is Şema we şuňa meňzeşler. Siz meň aýdan atlarymyň ýerine öz dostlaryňyzyň adyny aýtýaňyz we soraga jogap berýäňiz. Gaty aňsat. Üçünji soragymyz Who can help them? Şuny bilýäňizmi dostlar, bu olara diýen manyda gelýär. Düşündiňiz? We soragynyň manysy, olara kim kömek edip biler? Eger siz kömek edip bilseňiz, aýdyp bilersiňiz, We can help them. Olara biz kömek edip bileris. Where bilen dowam etýäris dostlar. Bu bilşimiz ýaly, nire we nirede, nireden diýen manylarda gelýär. Soragymyz Where are you from? Sen nireden? Eger sen nireden bolsaň oňa görä jogap berip jogap berýärsiň. Mysal üçin I from Türkmenistan. Men Türkmenistandan. Where is my phone? Where is my phone? Meniň telefonym nirede? Diýip bilersiňiz. It's on the chair. Ol stoluň üstünde. Ol ýagny stoluň üstünde. Where are you now? Şu wagt sen nirede? Nirede bolsaň oňa görä jogap berýärsiňiz. Mysal üçin, I am at home, men öýde. When bilen dowam etýäris dostlar. When diýmek haçan diýmek, dogrymy? We bir wagt hakynda sorag bereniňizde when-i ulanýarys dostlar. We soraglar bilen, ýagny mysallar bilen dowam edeliň. When did you come? When did you come? Sen haçan geldiň? Şu taýda açyk ýer bardy dostlar. Bär yşyk düşýär, o sebäpden arasyny açyk goýdum. Sen haçan geldiň? Mysal üçin, düýn gelen bolsaňyz diýip bilersiňiz. I came yesterday. Men düýn geldim. Ikinji soragymyz, When is the party? When is the party? Türkmençe manysy party haçan? Party haçan? Party mysal üçin ertir bolsun ha? Ýagny erte bolsun. Diýip bilersiňiz. The party is tomorrow. The party is tomorrow. Ýagny party ertir. Üçünji soragymyz When is your birthday? When is your birthday? Doglan günüňiz haçan bolsa, oňa görä jogap berýäňiz. My birthday is diýip dowam etýäňiz. Which bilen dowam etýär. Which haçan ulanýar diýipdik. Bir seçenek hakynda sorag berenimizde which-i biz ulanýarys. Which is your book? Seniň kitabyň haýsysy? Seniň kitabyň haýsysy? Aýdyp bilersiň, that one is my book. O duran meniň kitabym. Which subject do you like? Which subject do you like? Ýa bärde diýýär ki, haýsy temany sen gowy görýärsiň? Haýsy temany sen gowy görýärsiň? Haýsy temany gowy görýän bolsaň, ony aýtýaň. Mysal üçin, I like diýýäňiz. Ony goýýaňyz. Which language does she learn? She kime degişli? Ol bu ženskiý roddyr. Ýagny bir gyz gyzyň haýsy dili öwrenýändigini soraýar şu taýda. Diýip bilersiň mysal üçin she learns Germany ýa-da she learns Chinese we şuňa meňzeşler. Iň soňky sorag sözümiz bilen dowam etýär. How, ýagny nädip? Nädip we nähili diýen manylerde gelýär. How are you? Sen nähili, ýagny gowumy? diýen manyda gelýär. Nähili bolsa ona görä diýiň. Mysal üçin, men diýip bilerin, I'm fine, thank you. And you? Ikinji soragymyz, who, how is your father? Seniň kakaň nähili? Gowumy diýen manyda gelýär şu taýda. We diýip bilersiň, kakaňyz gowudyr nesip bolsa we My father is fine, thank you. Kakam gowy, köp sag bol. Iň soňky soragymyz, gaty gowy sorag. How much is it? Munuň bahasy näçe? Munuň bahasy näçe? Diýen manyda gelýär we bahasy näçe bolsa oňa görä jogap berýäris dostlar. Bugünki temamyz şoň bilen geçdi we gutaryp barýar. Bilşimiz ýaly gaty aňsat we içiňizi gysdyrmaza gerek ýok dostlar. Bir gezek gaýtalasaň ähli zada düşünersiňiz. Esasy zat islemek, niýet we sabyr. Eger wideo göwnüňize ýaran bolsa laýk basmagyňyzy we kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmagyňyzy sizden gaty ullakan haýyş etýän dostlar. Bir soňraky wideolarda görüşýänçäk köp sag boluň.